Yitirilen nesiller ve yele sovurulan milyardlar. Türkmenistan sanksiyasız. İktisadı dozakının analizi. Giriş. Sessiz bedbahtçılığın fenomeni. Dünya siyasatında ve iktisadiyetinde şeyle bir düşünce var. Eğer bir yurtta uruş bolmasa, halkara sanksiyaları girizilmese ve serhetleri parahat olsa, ol yurt ösmeli. Emma Türkmenistan bu teoriyanı derbi dağın ediyen dünyadaki yeketak laboratoriyadır. Biz sanksiyasız, uruşsuz ve daşarkı basışsız yağdayda bombalanan Irak'tan, dil dövüşüklerin ortasındaki Livya'dan has köp baylık, has köp vaqt ve has köp insan resursunu yitirdik. Türkmenistan'ın 1990-2025 yıllar aralığındaki iktisadi özünü koyverişini ve bunun nesillere yetiren övezi dolup bolmayacak ziyanını açıp görkezýär. Nevit ve gaz diňe bir yerastı baylyk däl. Ol bir siyasi ve iktisadi geometrik kuraldır. Onu doğru ulananlar dünyanın en bağıtlı cemiyetlerini kurdular. Seriştani güýje öwrenler. Norvegiya ve Saud Arabistanı misal berip bolar. Norvegiýanyň akylly modeli. Norvegler nevit biziňki däl, geljekki nesilleriňki diýen ýörelgäni saýlap aldylar. Netijede 1,5 trilyon dollardan gowrak serişdesi bolan döwlet nevit gaznasyny döretdiler. Her barel neviti dünya bahasyna satyp, girdejini saglyga, goraýşa ve döwrebap bilime gönükdirdiler. Saud Arabistan strategiýasy. Saudlar neviti diňe bir satmak bilen çäklenmän. Onu dünya siyasatynyň ruly OPEC hökmünde ulandylar. Mega taslamalar ve senagatlaşma arkaly çölleri tehnologiya merkezlerine öwürdiler. Netijede bu yurtlar üçin tebii resurslar ösüşün kapitaly boldy. Türkmenistan resurslarynyň muhtyna paýlanylmagy. Türkmenistanyň eksport siyasatyna seredenmizde dünya iktisady taryhynda seyrek duş gelýän bir akylsyzlygy görýäris. Yurt sanksiýa astynda däl, ýöne öz haridyny sanksiýa astyndaky yurtlardan hem arzan satýar. Hytaý baglylygy, tebii gazyň esasy bölegi diňe bir alyja uğradylýar. Turbalaryň guruluşy üçin alynan ägirt uly karzlar gazyň bahasynyň iň pes derejäge düşürýär. Aslynda bir gazy satmaýarys. Biz gazy karzlarymyzyň ýerine mugut diýen ýaly berýäris. Barter ve gezekleşikli söwda. İran ve Azerbaycan bilen geçirilen amallar dünya bazarından has pes bahalarda amala aşyrylýar. Milyardlaryň buğarşy. Pes bahadan satmak ve dolandyrışdaky kemçilikler sebäpli yurt her ýyl 12-13 milyard dollar gönük girdejisini yitirýär. Gümürtük ve korrupsiýa ýollan kapital yetkiler bilen bu san 30-40 milyard dollara yetýär. Bu bütün bir ýurdyň ýyllyk içerki jemi önümine barabardyr. Ajy hakykat bolsa, Saddam ve Kaddafi Türkmenistan'dan has süýji satdy. Gelin iň agyrly deňeşdirmäge geçelim. Biz paragatçylyk ve bitaraplyk şygarlarynyň astynda ýaşasak da, uruş paragatçylygyndan has uly ykdysady helakçilige uçradyk. Irak'ın tejribesi.
Saddam Hüseyin 1990-njy ýyllarda dol halkara gabawyndady. Emma şonda da Nevit üçin azyk programmasy arkaly Nevitini dünýä bahasynyň bary ýogy 5-10 göterim arzanlygyna satdy. Irak hiç gaçan Nevitini çykarış bahasynyň aşagynda satmady. Liviýanyň güýji Kaddafi sanksiýalar döwründe hem halkara Nevit kampaniýalarynyň dyzyna basyp bahalary ýokarlandyrmagy başardy. Türkmenistan bolsa hiç hil sanksiýasyz öz harityny iň pes baha goýup öz ykdysadyetini intihar meňzeş zarba urdy. Institusional ýykylma we demografik betbagytçylyk. Irakda we Liviýada diktatorlar ýykylanda olaryň jenayatlary açyk gazetlerde paş edildi. Türkmenistanda bolsa sessiz ýykylma dowam edýär. Gazyet ýok, derňew ýok, emma netijeler uruşdan beter. Iň uly itkimiz bolsa adam resursudur. 1990-njy ýyllaryň başynda Türkmenistanyň ilatynyň 49 göterimi 25 ýaşdan kiçidi. Bu dünýäde seyrek bolýan altyn demografik mümkinçilikdi. Biz bu nesil bilen näme etdik? Olaryň bilimine maýa goýmak deregine mugut çörege we gaza mätäç etdik. Döwrebap tehnologiýalar deregine boş şan şöhratly binalar kurduk. Netijede şol uly potensialy nesil häzir ýa daşar ýurtlarda gara işçi ýa-da ýurdun içinde gelejeksiz galdy. Netije tarihyň we nesilleriň öňündäki jogapkärçilik. Türkmenistanyň 1990-2025 ýyllar aralygyndaky taryhy bu diňe bir Nevit gaz taryhy däl. Bu ýitirilen mümkinçilikleriň taryhydyr. Biz Norwegiýa bolup bilerdik. Emma sanksiýaly Irakdan hem pes derejeli ykdysady dolandyrşa duçar boldyk. Milliardlarca dollar yere sowruldy. Ýöne has beteri milliardlarca sagat adam zähmeti we nesilleriň geljegi ogurlandy. Tarih bu sanksiýasyz ýykylşy hiç gaçan bagyşlamaz. Häzirki wagtda biziň öňümüzdäki iň uly mesele bu dowzahy aýlawdan çykyp galan resurslary we iň soňky insan potensialyny halas etmekdir. Diktaturalar sarsanda binalar ýykylar. Emma akylsyz dolandyrş edende halkyň geljegi kökü bilen guraýar.